adam ybadat edenine başga kişi indemese, Hudaýyň ýanynda metrutmişdik. Hudaýyň ýanynda zelilmişdik. Biz ders almaly. Kepläp duran ders almaly, eşidip duran ders almaly. Ybadat edeňde halky äsgermeseň Allah kabul etmeýänmişdik. Ýöne pulum ba, ýöne ryýasatym ba, ýöne nämam ba, makamym ba, owadanlygym ba, meň heýkelim ba, meň gelşigim ba diýip tekepbirlik etýän dagy asyl Allah söýüp ýörmez. Seždä gitip tekepbirlik etýän adam Allah söýmändir. Ýöne meň gelşigim ba, meň heýkelim ba, meň owadanlygym ba, meň nämem ba diýip Halkyň ýüregini ýakyp, başga kişä ähmiýet bermeýän adam, başga kişä hormat goýmaýar. Ärine hormat goýanak, zenanasyna hormat goýanak, özüniň ýa pul, ýa gelşik, ýa tähsilaty sebäpli. Hormat goýanak, indänak, ýa öz ogul-gyzyny, ýa hatda ene-atasyny. Dört-bäş hepde mundan ozal aýdandyryn, tiz huşana gireni bäri ene-atasyna agzyna gelen kep aýtýar diýip. Ene-atasyna agzyna gelen kes aýtýar. Bir erkek bir erkek adama hamana bir jowan fasyk bir erkek erkege biderek zat foş edip sögmeýärmi? Ene-atasy aýtýar meň gyzymyz diýýär, gyz otyha. Şo erkekli ýanak bolup bize sögýär diýýär-de. O dädesi aýtma aýtyp biljek Gahunjan muň aýdýan zadyny diýýär. Şo keple bilen bize sögýär diýýär. Allah Taalaň gürrüňi din gürrüňini gözläň, ybadat edip geçip dur. Öz ybadatgasy barmyş. Emma ybadat etýän diýip halka hormat goýmasa, o toba edip aglap gelýäni-de hormat goýman dur. Get aňyrrakda dur diýip. Hudaý şony söýmän dur. Araňyzy gowy açaryn diýipdir. Aýt diýipdir o ybadat etýäne. O ýüregi ýanyp gelýänligi sebepli bir fasykda bolsaň, hä hormat goýmaly, ýok o gürrüň däl. Fasyk bolsa toba etse hormat goýmalyň gürrüňi. Ýüregi ýansa o-da ezizligine hormat goýmaly. Mende Allaň gapysyna girse, girjek diýse, ýok saňa Allaň gapysyna eýe bolan ýanak bolup, öz adyna senet edilen ýanak bolup, saňa ýol ýok diýmesizlik gürrüňi. Hemmämiziň ders almaly gürrüňimiz, beýleki ynsanlara hormat goýmadan çürim. Allah Taala dünýä we ahyratyňyzy abat etsin. Hudaý hemmäňizi has hususy mähebbeti siňen bendelerinden etsin inşallah. Allah rahmat gapysyndan hiç haýsyňyzy aýyrmasyn inşallah. Hem oturan jelesede hazyr adam we hem daşdan eşidýän sözümizi eşidýänlere. Allah dünýä we ahyratymyzy abat edip, halal yrsgal berip, namarda zar mätäç etmesin. Çyn diniň maňzy, diniň manasy ýörisin musulmanlaň arasynda, hususan türkmen dogançyklarymyzyň arasynda, hususan tejwid öwrenýänleň arasynda, karylaň arasynda, mollajanlaň arasynda, sofulaň arasynda, tarykatda gezip berenleň arasynda, hüjrelerde gezýänlere, Kargerleň arasynda, kasyplaň arasynda we her kim musulman bolsa, Allah ýa eýýuhellezine amenu diýýär. Her kim musulman bolsa amal etmeli diýýär. Saýlaw ýok arasynda diýýär. Allah Taala iman kamyl, yslam kamyl, ihsany kamyldan hiç haýsymyzy aýyrmasyn. Bir Alham üç Kul huwallah okaýalyň yzyndan haýyr doga ederis.